Halklary birek bilen ýakynlaşdyrýan, olaň hoşnýetlik hem dostlukly gatnaşyklaryny pugtulandyrýan Agdybirliň bayramy bolan Milli Bahar bayramy halkara Nowruz gününiň dawarlary Mary welaýatyna da eksilmejek şatlyk şowkuny ýokary ruhaniýetlige beslendi. Mary welaýat häkimliginiň welaýat dinanlary bölüminiň welaýat medeniýet müdürliginiň kärdeşler arkalaşyklaryň welaýat birleşmesiniň demokratik we agrar partiýalyň welaýat komitetleriniň ýaşlar guramasynyň welaýat geňişiniň Türkmenistanyň Gyzyl Ýarymay milli jemgyýetiniň Mary welaýat bölüminiň hem Türkmenistanyň Senagaçylar we Telekeçiler partiýasynyň Mary welaýat komitetining beleglikde guramoklaryna geçirilen bayramçylyk dawratynyň tutumy uludan tutuldy. Welaýatyň ýaş nesliniň wekilleri hem bilim, saglyk, medeniýet ulgamlarynyň işgärleri we talip ýaşlar dawranyň geçirilýän ýeri bolan Türkmeniň Agoý binasynyň öňüne şatlyk şowkuny bilen toý ýürüşle geldiler. Gowullar galkynýar aýdyma sada hoş geldiň Nowruzym idi diýara diýen atylan geçirilen bayramçylyk dawratyna halkymyzyň gadymy toý bayramlaryny uludan toýlamaga giň ýol açyp beren Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadagymyzyň hem hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň adyna alkyş sözleri beýan edildi. Milli Bahar bayramynyň bugünkü dawratyna welaýatyň medeniýet sunugat usatlarynyň bayramçylyk münasibetli taýýarlan çykyşlaryna uly orun berildi. Welaýatyň usat estrada aýdymçylarynyň belli tans hem folklor toporlarynyň çağılyň dörüjülük toporlarynyň çykyşlary bugünkü bayramçylyk şatlyk şowkuny hatam artyrdy. Belent heňde ýerine ýetirilen aýdymlarda berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwri, asuda we erkana watanymyz, milli gymmatliklarymyz, dep desturlarymyz, bagtyar ýaşlyk we hormatly prezidentimiziň alp barýan rowaç işleri giňden wasp edildi. Gözbaşyna asyrlyň jümüşinden alyp gaýdan Nowruz bayramy tebigatyň we durmuşyň täzeçe galkynşyny alamatlandyrýar. Şeýle bolansoň bu dawarada welaýatyň birleşen tans toporlarynyň halkymyzyň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolup, türkmen durmuşynyň uly ösüşlerini we beýik ýeňişleri anamly gadamly şöhlelendirýän köşdepde tansyny ýerine ýetirmeklerim dawaranyň iň bir ýatda galja purtotlarynyň birine urildi. Päkim paýhas umany Magtymul Praga ýylyna ýurdumyzda giňden belenip geçiljek Gunnoguryň beýik akyllar şahyry Magtymul Praganyň doglan günüň 300 ýyllyk dawarlar bilen utgaşykly geçirilen bugünkü bayramçylyk dawratyna çykyşlar welaýatyň bagtyar elatynyň ýurdumyzy gülledi ösürip halkymyzy has eşeretli durmuşa alyp barýan Arkadaly Gahrman Serdarymyza alkyşy bolup ýanglandy. Haly hem haly önümleriniň nepis elişleriniň halkymyzyň şöhratly geçmiş taryhynyň dürli döwürlerine degişli muzey gymmatlyklarynyň döwrümizin ajaýyplyklaryny açyp görkezýän surat eserleriniň welaýatyň senetçileriniň we usta dergärleriniň zekin ihlasyndan dören şaýtepleň gapgaşlaň milli saz gurallarynyň hem owy hojuluk puduny degişli bolan önümleriniň dokma we beýleki önümleriň toý meýdançasyna guralan köpöwşüni sergisem Milli Bahar bayramyna gatnaşýanlarda ruhy galkynşy döretdi. Bu ýerde toý gazanlary atarylyp halkymyzyň mehman söýürlük dep desturlaryny aýdyňlyk bilen şöhlelendirdi. Täzelenşiň we gözelligiň bayramy bolan Milli Bahar bayramynyň joşgyny Mary hem bayramaly şäher we etrap häkimlikleriň demokratik hem agrar partiýalaryň kärdeşleri arkalaşyklarynyň ýaşlar guramasynyň etrap geňeşleriniň Marynyň lukmançylyk ortak mekdebiniň welaýat baş bilim müdürligi hem etrap medeniýet bölümleriniň guramoklaryna Milli Bahar bayramy münasibetli bagtyarlyk ruhuny betlenip geçirilen bayramçylyk dawarlarym täsirli boldy. Dawarlara gatnaşyjylar ýurdumyzy bede wady bilen öň alyp barýan her bir günümizi toýdur bayramlara betlenýän Gahrman Arkadagymyzyň hem Arkadaly Gahrman Serdarymyzyň alyp barýan işleriniň diňe üstünlikleri beslenmegine arzu etdiler.